Bağışlan vatandaşlar birden yankı telefon üstü can geldi bir hilraga boldu. Oğul beyle değilim. Şonun için yankı sohbetleşigimizi dowam ettirelik. Ine şol mescidin açılışını şol millet umid edip gelsin hogu ýyldaňyny biziň şatlygymyzy olum goşulsun diýip hormat edip Sapar Murat Niýazow çagyrýarlar Aşgabatdan. Ol prezident hökmünde. Ýöne ol hiç açan halkyň şatlygyna da gatnaşan adam däl, halkyň däpdesturuny da dinine de hormat goýan adam däl. Absolut ýok, ona näme söz. Şoň üçin ol öz ornuny şol döwür ýanky ýokary sebädiň başlygy Sehet Nepes Muratow urady. Barsen gitdi. Özüm köşdi. O Sehet Nepes'im gelip aýdy, ýeme diýe adamlar diýe, ine gutly bolsun mescidiniz diýe. Sapar Ataş çağırpsyňyz, ola gelip bilmedi. Sebäp ol işli boldy şu mahal ýemede Hindistan'a resmi saparda gezip berdi. Ine bilem, sapar telkiň bir oýuny. Başlan, ol mescid eýen gurully, ol dur. Sen onu bir hepde ön gutlasaň bolýa gelip, bir hepde sapardan soň ýene de gutlasaň bolýa, o mescidin gidýän ýeri ýok. Ýöne şol şotak barmajak bolup edýän oýuny. Ine bar sen git, men işim ýok bolsaýdy. Elmedam ine şolary ýaly oýun oýnak geldi halk bilen ýa. Ine adamlaryň öýleriniň diýişlerine gedip er hojalykdan çykaran pulunyň hasabyny gurulan mescide de olaryň boğun ysmatda gelip gutly bolsun nämäge. Ýöne ol kaptarlyň Sehet Nepesiň goltugyna gasyrypdyr 20 sany Kur'an-ı Kerimi ine siziň mescidiniňizde Sapar Ataş soğuğa dogratdy diýe. Ay ho. Bularda bir hiç ýyl insabam ýok. Onu ay Sapar Ataş soğuğa dogratdy. 90-njy ýylda ol ýanky iki Türkmenistanyň iki delegasiýasy şol sany Niýazow özi, onu soňam ýeme bir Awdukuliýew ýene de Maýa Aýmedowa ene ýanky Arabistany sapar bilen gidip geldiler. Şonu bararlaryny şol Araplaryň emirleri bilen gapdalyny her baranyny 100den 200den 500den Kur'an-ı Kerim merk goý berýärler. Ene halkyňyza paýlan goý okasylar, görseller, bilseller, öz dinine dolanyp gelseller diýen niýet bilen. Bularym ähli bu kitaplar getirip ana Guppaly köşüň çekan kompartiýaň ýanky Guppaly köşü bardy. Şoň padwalyny ýer zeminine ana zadanyň emesini hranilişetini ýyllar boýy saklandy. Halka berilen. Ýani şondan şol 20 tanyny ana şol açylan mescide diýip beripdir. Ola mödünün kide. Ýöne şu ýerde bir zat bar, halkymyzyň şu zatlara ymtylyrlygyny görkezýär. Şular ýaly eýfariýada bir galkynyş boldy şol halkyň kalbyny hemme ýerde, her bir owud, her bir şäherde. Ýöne şu döwrüň adamlaryny ýa şu döwrüň bir ruhyny ýa-da ýysini, şu howadaky bolup duran zatlary, ynamyny siz şu videoda görersiňiz. Seredin şonu hökmen. Bar hany şol internet saytda mirasy. Şundan 10 gün alayk ozal çykdy şol. Ine görersiň şol adamlary. Ine aňyrdan geldi Sehet Nepes oň öňünde epilip duran, bükülip duran türkmenler ýok. Ya oň öňüne haly ýazan türkmenler hem ýok. Ya oň gapdalyny on gorap duran ahrany da ýok, 50 ya 100 adam. Ýogsa mol döwletiň ikinji adamsa. Gelenne de ana ýyllaňyny oturtdylar, öňünde de saçak däl gaziýet ýazyp ýyl bilen den hatarda bir tabakda nahary mezbur boldy. Sebäp olar o döwür halkdan gorkýardylar. Halkdan çekinýärdiler. Ýöne şeýdip ýuwaş-ýuwaşdan halky anlap ö tarapyna çekip soňra depesinde şänik döwüp başladylar. Ene Niýaz mescide 20 sany kitap sowgat berdi diýip bütün o wanlardan getirdi. Ýogsa Niýaz ýeke köpük çykarna şo mescide ýa Sehet Nepes ýa kalkoz başlygyň öz çykyp boyun alyp aýtdy şo taýda etrap ýol başlygy. Biz şu mescide döwlet, hökümet, kalkoz tarapyndan ýeke köpük çykdyjymyz ýok. Şonu halkyň özi etdi hemme zady.
O diýeniň ýene bir sebebi bar. Sebäp erti biriniň ýene de SSR dikeläýse ýa başga bir ukaçykda bir mescidi kim dikeldi diýse ýok, biz kompartiýa hökmüne golaýyny da baranda halkyň edenisi içinde de hana belli ýaşurlar bar, ne şulaň inisiatywasy bilen guruldy diýip ol adamlar ýene de şu 30-njy ýyllarda hyýal ýa atyp goýulara taşlamaly bulary ýa da sebirden çykarmaly 25-30 ýyllar. Olar iki tarapyn deň tutan haramzadalar ýol başy diýerler. Şoň üçin gördüňiz halkyň şolara bolan gatnaşygyny olar utanyp çekinip gelse gelipdir da ýokary sebädiň başlygy. Buna özler bilen deň adam bolup bilse bolmasa olam ýok. Şäňmi? O şumara Gurban bolýan hyýal ýeköz ol şarňylap duran mescide girip o ýygyna da bäşondan kellesi şelleri bilen ortada otur ahun insan ne bela o. Olar ýaldat ýokdy da. Ondan siz aýdýaňyz, soraw berýäňiz maňa watandaşdan halmyrada binahil beýle bolup ozal şular ýaly siz wagtyna şunu görmediňizmi, bilmediňizmi? Näme üçin siz şol rejime garşy durmadyňyz ýa çykyş etmediňiz? Edilip ýördi. Ýöne siz şu owa mysalyny seredin. Ine şul adamlaryň nurana ýüzüni görüň, olaň bolan ynamyny ýa ynanjyny. Anırda ay bolýan ýasyň özi gelip bilmändir hani ýokary sebädiň başlygyny uradypdyr. Ine bize Kur'an-ı Kerim getirdi. Ay ne gülýaly bor. Ondan şol çağalary bar ýa ýaşly şo taýda oturan. Şol hökümeti ýa Niýazow ýa ýa-ni Sahetne pes garşy gitjek bolsa şol enata razylyk berermidi? Elbetde ýok. Sebäp olaň gözüniň öňüni şol ýanky 20 tane kitap bilen baglady. Bütün o adamsa uludan kişi her emeden soň namazdan soň ýa töwürden soň şolara alkyş aýdyp başladylar. Hawa Niyaz birowany 20 tane Kur'an-ı Kerim bilen allanmalsa soň bütün Türkmenistanyň ähli intelligensiýasyny, ilmli bilimlisini ol 90-njy ýylda Mekke Medinäge gidip gelenden soň men ýurtda 200 san bay döretjek, şolaň üstü bilen Türkmenistan dolandyrjak diýip tribuna çykyp aýtdy. Şondan soň hemme kişi endi Niýazow tarap. Şo 200 san baýyň hataryna girmek üçin. Boldy şol. Şoň üçin ilmsiz bilimsiz galan adamlar garada galdy. Ilmli bilimlisem ýörtüp gitdi, şondan bir zat aljak bolup ýa şol 200 san baýyň hataryna girjek bolup. Bu zatları hiç kim aydana? Ya eden işlerine puşman edip halkın näme üçin ötünç soranaklar? Şol döwür ılgak giderler. Etmez olar. Bir topara ölüp gitdi galanam etmez. Sebäp olar halkdan özüne ýaşan adamlar. Sonra seredin bir pelegin işini. Şu yankı adamlar var. Ynam bilen o gelejegine garap oturan adamlar. Öz dinine, öz däbine, öz desturuny dolanyp gelmäge ymtylyp oturan adamlar. Alaýyk 20 ýyl şol wakadan soň 91-nji ýylda mescid açýarlar. Alaýyk o 20 ýyldan soň 2011-nji ýylda bizim öýüne yankı harby iskilatlar partlady. Şo taýda şol partlamada ýok olanlaryň sany ýüzlerçe adam. Onlarça değil, yüzlerce adam. Harbylar, grajdan adam, çağalar, mektep okuwçylar, sadykdakylar, hetde hesaby ýok. Şo ýerde adamlar, şu ýanky gürläp oturarlar bar. Toy saçagynyň başynda mescidde. Birinin yerden ses çykdy, olardan ses çykmady. Näme üçin? 20 ýyllar şular sykyp, demi gelmedi alet hökümet. Elinden ähli erkin aldy. Gelip iyiliň arasyna ol gaziýatyň daşyna oturup nahary ýan Sahetne pes näme üçin öz halkyna kömek etmedi ýa gelmedi. Ya Gurban bolýar beýlek. Ölüsine eýelik edibilmedi. Şol mescid salan millet. Gynansaňam şu Türkmeniň tragediýasy watandaşlar. Her bir wepat bolany $10,000 paýlajak, ýöne hiç kime aýtmaň, hiç ýerde jynazasyna çykmaň, sadakasyna bermäň diýip, şolar ýaly tapşyryk bilen ýok olalım her biriniň öýüne öýün KGB ýa-da mehemaýlanyş oldy.
berdi ol pullary bermedi. Men için tapawdy ýok. Berenem bolsa bermedigen bolsa hökümet. Ýöne bular öz mertebesini ýa öz ölüsini pula çalışdylar. Bular diýänmem ýene de bizim öz halkymyz. Ene şeýdip, 20 ýylyň dowamyny näse 91-nji ýyl hany şo videoň görüň, halky görürsiňiz. Ýene de 20 ýyldan soň şo halkdan iyi sor galmady. Türkmençiligem ýok, hiç tat galmady. Hemmesini ýok etdi, köl etdirni ýaz. Açyrsa bilen. Ine galany bilellimin eline düşdi. Bugün mine 15 ýyl. Diktatorun ýok bolanny. Gaty kän adam ýok etdiler olar. Türmelerde urup ýenjip asyp öldürip şüýredip ýakyp öldürdiler adamlaryň bir näçesini. Hakyt ýakyp öldürdiler. Ýöne o zatlar men aýdyp olan hosarlaryň bu derdini gozasym geleni. Ýöne bonuň zatlar gaty kän şeýle bir wagşylyklary boldy. Hatda gitlerin hem şol ýa Gestapasy beýdip zulüm ejir çekdirenler, cezalandyranlar. Ora gelmişekler şeýdi. Bu bolsa iksan haramzady öz halkyny şeýdi boldy. Şular ýal cezalar mezbur edip. Tedewar edip. Innem ýatyr hany 15 ýyllap ýannagyňmy ýa üzärligiňmi köküni isgap. Nämen gördi? Ýygyny şunu ýaşylyk bilen ýatlayan türkmen barmy? Ol iki ýeke şol döwür türkmen maşyn diýip aýdyp bererler ýa şonu bilmän oňa kasam edip onuň pohnamasyny okap şoň esasyny bilim alyrlar bolmasa inni olurum düşünip başlady. Başga adam ýok. Gabryna dik otursun şol men aýdýan ýene bir gede. Şu halka gorkadan cezasyn o dünýede bir cezaň iň agyr bar bolsa goý şonu ruwa görseler. Men şunu şu dünýede diýeri gerekdi. Eden jenaýat üçin halkyny hazap etdirme. Şo zatlara men ne şuun ku lellime darlyk edýän ölmesin. Bize olan öleni gerek gel vatandaş. Eden jenaýatlar üçin halkyny kelle ýalaňyşlap jogap bermeli. Ýöne halkymyzam halis ejir boldy. Şulardan hasabat soramagy. Ine onuň şuun kun aýtmamyz gerek. Atagır ýagdaý sallylar halky ruhuny öldürdiler. Ruhuny öldürdiler. Nädip şol ruhy dikeltmeli. Nädip? Bir söz bar, o türkmeni dürtmesen duýmaz diýe. Watandaşlar. 30 ýyllap dürtüp türkmeniň ennam janyny eleme deşik etdik. Ýöne şonu da oýunan akdy. Inni şu soňky 3-4 ýylyň dowamyny, inni 3 ýyl diýýärli, halk inni birazajyk pikirlenip başlady. Biz nähili ýaşap bir gaflada okusyny ýatan ýaly. Bizim hem elimizdäki erkimize alypdyrlar, döwletdäki mülkimize alypdyrlar, bizin onuň tozup beren bir sigan ýaly millet bolduk. Adamlar inni düşünip başlady. Ine şu zatlary biz nädip şu zatlara ýol berdik, şu zatlara nädip, şuurlary nädip düşdik. Inni çykalga nämedi, nädip etmeli. Şu meseleň üstüne o gije güni işläp oturan adamlaryň sany gaty ýa juda az watandaşlar. Şu aýdylýan pikirleri diňläp şonunam netije çykarýan adamlar ýeterlikdir. Ýöne şunu biz etmeli bol. Ýoksa bizde döwletem ýok, ýurdam ýok. Onu siz bek belläň. Ol ýaşlyň ýelgenne o bu döwletden o döwlete peşmekkäre göçüp gon, ahyr soň maňlaýyny näre diýerejekdir garraňyzy. Näme o tak baraňyzy size pensiýa berjek bolup oturan hökümet barmy? Ya ilmli bilimli çağalaňyz barmy ýygyňyzda galan olar siz baraňyzy eklep saklar ýaly. Olaňyma ýere çöregi ýok, öýdür näde tapjagyny bilmem. Siz garraňyzda kime gerek? Hala oturup oýlanmaly meseleme gaty kän watandaşlar. Ýöne şu bar meselen nähil kynam bolsa, agrym bolsa, höttesinin ýene de biz gelmeli. Biz ýani halk bolup gelmeli. Başga bizde çykalgy ýok. Şunu bek belli. Ol bir adamyň 10 adamyň ýa 100 adamyň etmeli işi dälbi. Edebiljek işem däl. Şu belki de 100 adamyň onu edebiler ol işi.
daşyny galaýaly gursap duran halk bolsa. O bolmasa näme bu? Yani bardyň da diňe özüňi pida etmek netijesi olam. Käşe netije berýän bolsa amanatçan bir günüm taklajak gel dogrusyny aýtsam özüme. Ýöne olam ýokdy. Şo bilenim işte durjak geldi. Gördük ya oğullarça, yüzlerçe gerçeklemi gittiden anlama. Şo rejimiň elinden. Müňlerçe çüýredirli. Milyonlarça hani geraýyn idi, ýene diýdi, keselçilik diýdi. O ýok oldy. Gyrgyna berdiler abi halk. Şoň üçin watandaşlar oturuň oýlanyň pikirleriň netije çykaryn. Biz hökmen hemmemiz ýurda dolanmaly, täze Türkmenistanyň gurmaly diýip düşünýän. Şoňa da hemmemiz ýerli ýerden taýýar bolup, ýurduň içindäkilerim, ýurduň daşyndakilerim. Döredin, başardyňyzdan öz onluklaryňyzy. 10 bolmasaňyz 5 bolun. 10 bolsaňyz 15 bolun, 25 bolun. Ýöne özüňizi ynamdar adamlar bilen şu ýurduň içindäki bolýan ýagdaýy bir maslahat etmäni bir başaryn. Şol maslahat etmän başarsaňyz, şol tapan problemaň çözgüdini taparsaňyz şo taýat. Ýöne şol ara alyp maslahatlaşmak gerek. Görýäňizde gyra çekilýäňiz, görýäňizde gyra çekilýäňiz. Olaryň hedil edip onuň siziň ýeňsäňizden döwleti ýumrup otyrlar. Indi bizde döwlet hem ýok, hökümet hem ýok. Halkyň kime bar, nira bar ardan aýtsyn. Ine şeýle watandaşlar. Bağışlan, onu şuurlukça şu taýdy men tamamlaýyn. 2 bölük boldy da arasynda kesilädi videom, bilmedim näme boldy. Borany, ýyjanyň rahat hemmäňiziň öňünde saglyk arzu edýän saglyk doşaryň.